Lewawyň daýhan birleşiklerine iş orunlary kemeldilýär, iş ýerleri ýapylýar. Müňlerçe owa hojalyk işgäri işsiz galdy. Ýylyň başy Lewap welaýatynyň daýhan birleşiklerine iş orunlarynyň kemeldilmegi hemde käbir iş ýerleriniň ýapylmagy bilen başlandy. Daýhan birleşiklerdäki tehnikalara hyzmat ediş ustahanalary ýapyldy. Her birleşikde adyndan 10 töwere usta, kevşirleýiji we garaul işsiz galdy. Owa tehnikalaryny abatlamak işleri etrap merkezlerindäki owa hyzmat kärhanalarynyň jogapkärçiligine geçirildi. Ýöne welaýatda iş orunlarynyň kemeldilmegi diňe owa hojalyk pudugy bilen çäklenmeýär. Bularyň jikmejikliği barada Azatlyk radiosynyň Lewaply habarçysy 14 ýanwarda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Lewawyň daýhan birleşiklerini tehnikalary abatlaýan ustahanalar ýapyldy. Müňlerçe raýat işsiz galdy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä welaýatyň çağalar waglaryna da iş orunlary kemeldilýär. Lewapda ençeme çağalar wagynyň terbiýetçileri ozalam 0,5 we 0,25 stavkalyk ujuýupsyz girdeji çeşmelerinden mahrum edilip başlandy. Olaryň iş orunlary kemeldilýär. Ençeme çağalar wagynyň ýapylmagy raýatlary kyn ýagdaýa saldy diýip habarçy Lewapdan habar berdi. Ýöne welaýatda iş orunlarynyň kemeldilmegi munyň bilen hem çäklenmeýär. Fevral aýyndan başlap döwlet binalaryna kaçygar, ýagny ýyllyk sistema jogap berýän işgärler aýrylyp inneden beýlek bu wezipeler binalaryň garawullaryna tabşyrylýar diýip habarçy aýtdy. Lewawyň daýhan birleşiklerine owa hojalyk tehnikalaryny abatlaýan ustahanalaryň ýapylyp iş orunlarynyň kemeldilmegi Türkmen hökümetiniň ýurdun owa hojalyk pudugyna reformalary amala asyrýanyny gaýtalaýan wagtyna gabat gelýär. Türkmenistanyň ýylatyň köp bölegi owa hojalyk pudugyny işleýär. Bütün dünýä bankynyň 2015-nji ýylda çap eden hasabatyna görä, ýylatyň iş bilen üpjün edilen hasaplanýan böleginiň tas ýarysy ýurdun owa hojalyk pudugyna zähmet çekýär. Ýurdun owa senagat toplumunda iş ýerleri kemeldilip, kärenetçileriň ýerleri ellerinden alınýan wagty 13-nji ýanwarda prezident Berdimuhammedow owa hojalyk resmileri we welaýat häkimleri bilen iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda welaýatlar boýunça 2020-nji ýylda owa hojalyk ekinlerini ýerleşdirmegiň meýilnamasy tasdiklanyldy.